Arkadağı şäherine Gurban bayramynyň ikinji günem uly dawaralary betlendi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadağymyzyň saýatyna, hormatly prezidentimiz arkadagy Gahrman serdarymyzyň ýollaşçylygyna, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe köp asyrlardan bäri türkmen topragyny uly şatlyk, ýagşy umyt arzuwlar bilen bellenip gelinýän Gurban bayramy halkymyzyň agdyberligini we jewitligini hassa berkitýän, dostlyk ýörelgelerini dawralandyrýan milli bayram hökmüne bellenýär. Gurban bayramynyň şeýle dawraly bellenmegi, hormatly prezidentimizin geçmişimizde sarpa goýmagy, milli däpdi surlarmydy, medeni ruhy gymmatlyklarymy ösdürmäge gönükdirilen tagallalardyr. Şoňa görä-de bayramçylygyň ilkinji gününe başlanan toý şäherleri Arkadag şäherine bugünem uly ruhlenlikde dowam etdi. Adamlar günüň dowamyna birek-birek agdyber we bereketli ojaklaryna baryp, gurbanlyk sadakalaryndan duw tagam dadyp, iň pek arzuw dileglerini beýan etmek bilen birlikde bayramçylyk münasibetli guralýan şäherlere gatnaşýarlar. Gurban bayramy adamdagyň sagdyn we temiz ruhy ahlak gözelliklerini, insanperwerlik ýörelgelerini açyp görkezýän, yürekleri şatlyk paýlayan mukaddes bayramdyr. Mübarek Gurban bayramy bagtyar halkymyzyň agdyber, bolelin durmuşda ýaşaýandygyny, Türkmenistanyň dörejilik we ötüşler ýoly bilen diňe öňe, beýik geljek gadam urýandygyny alamatlandyrýar. Kimde jemgyçilik durmuşymyzda täze öwüşgün çaýar. Nesilleri we döwürleri baglanşdyrýan mukaddes Gurban bayramy we bu ajaýyp seni münasibetli guralýan dawralar halkymyzyň medeni ruhy miratynyň, ahlak ýörelgeleriniň, däpdi surlarynyň asyrlar aşyp, häzirki döwürde kämilleşdirilýändigini aňlatýan bayram hökmüne ikrar edildi. Muň şeýledigi Arkadag şäheriniň bayramçylyk meýdançasyna ýaýbanlandyrylan aýdym sanly çykyşlarda da ören aýdyň ýüze çykdy. Bu ýerde görnükli sunod ustatlary, aýdymsa dörejilik toparlary bayramçylyk konserti bilen çykyş etdiler. Ýurdumyzyň medeniýet we sunod işgärleri özleriniň bilint ruhy betlenen aýdymsalary, joşgunly çykyşlary bilen giňden bellenýän Gurban bayramynyň ikinji gününiň dawrasyny we ähmiýetini artdyrdylar. Mukaddes Gurban bayramynyň many mazmunyny hassa baýlaşdyran aýdymsaly we tantly çykyşlar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň bilint ruhyny açyp görkezdi. Gurban bayram münasibetli guralan konsert dawarlaryna gatnaşanlar häzirki döwürde ýurdumyzda milli ýörelgeleriň ösdürilmegi, halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy we türkmen halkynyň döreden milli gymmatlyklarynyň dawarlanmagy ugruna ýygydarly tagalla etýänlikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyza kimde hormatly prezidentimiz arkadagy Gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler.